Salam mehriban dostlar, izleyiciler, sağman otursunuzmu? Ojoklarınıza bereket, öňüňize bereket. Türkmenim kanalyndaky döwletli maslahat gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü temasy diktatorlygy allap bolýarmy? Ya allap bolarmy? Täze partiýa synaşyklary näil netije berer? Bugünkü döwletli maslahatymyzyň myhmanlary Türkmenistan döwletiniň Israil'daki we Türkiýedäki owalky adatdan daşary dolu ýytyarly baş ilçisi, häzir Wienadaky Respublika Partiýasynyň ýol başçysy hormatly Nur Muhammed Hanamow. Nur Muhammed aga döwletli maslahatymyza hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş bulduk. Şeýlede Türkmeniýa Birleşiň Hereketiniň ýol başçysy hormatly Uyamyz Çemen Öre. Çemen Öre Uyamyz, sizem hoş geldiňiz. Arayalkasın yakın salam emmäňizde. Şeýlede bugünkü mehmanlarymyzdan Türkmenistanyň tanymal garajdan aktivisti, şol wagtyň özünde dürli halkara guramalar bilen işleşýän jurnalist hem habarçy, aktivistiň daşyna Rozovay, sizem döwletli maslahatymyza hoş geldiňiz. Hoş bulduk arkadaş, hoş bulduk. Yine söhbetdeşlerimizden Dünya Türkmenlerinin Erken Ses kanalynyň Rusça bölüminiň redaktory Aman Avicenna, sizem döwletli maslahatymyza hoş geldiňiz. Salam, mehriban adamlar, hoş gördük. Sağ olun, gepleşiňize çağırýanyňyz üçin minnetdar. Yine söhbetdeşlerimizden Rusya Federasiýasyndaky Timur Serkerde aktivistimiz. Timur, sizem döwletli maslahatymyza hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Inim sağcı bol çağırın üçün. Yine bir söhbetdeşimiz bolsa, siyasi hem medeni uğurlar boýunça biziň bilen birlikde aktivistlik işlerini alıp barýan sungat işgäri bolan aktivistimiz Garajoğlan, sizem döwletli maslahatymyza hoş geldiňiz. Salamu aleyküm. Hoş gördük Döwlet Baýhan. Giç ýagşy mehriban ildeşler. Hemişe adatdan bolşýaly ilkinji söz nowatyny men ýaşlymyza beresim gelýär. Nur Muhammed aga inha ýadyňyza düşýän bolsa täze ýylyň gosawasyna Türkmen inisiativasy atly adam hukuklaryny goraýan guramanyň ýol başçysy hormatly Farid Tuhbaturlyn şeýlede Çemen Öre Uyamyz we siz bilelikde bir söhbetdeşik geçiripdik. Şu täze partiýa bilen baglanyşykly garaýşlaryňyzy beýan edipdiňiz. Käbir bloggerler özüne göre ýorgud edip manipulasiýa edip halkyň ünsüni nädogry tarapa gönükdirjek bolup halkyň aňyny zäherlejek bolup beýlik tarapdanam bize şyltagatyp hamala biz size başgaça bir zat aýtdyrjak bolýan ýaly ýa başga bir zat aýtdyrma mejburi edýän ýaly şolar ýaly öz senariýalaryny, fantaziýalaryny öz kanalyndan halk köpçüligine ýetirdi. Inni şu taýda iň soňunda şol öz gepleşiginiň iň soňunda bar aýdaly şol partiýa mehemen proýekti bolsa, oýuny bolsa bolup geçsin. Şu mehemen Milli Hukuk Ministerliginiň ýa-da diktatorlyk rejiminiň kontroluny ýa şolaň ýol başçylygyny gurnalýan hilegärligiň oýunyň içinde orun alıp halkyň bähwidine iş etjek bolýanlar bar. Şolara hiç zat degmäňde diýen ýaly bir gurrun etdi. Indi Nur Muhammed aga. Dogurdanam halkyň bähwidi üçin bir iş etjek bolanyny rejimiň hilegärliginiň dillüwüşüniň içine goşulyp ilgün bähşotaýdan ilgün bähwidli bir iş etmäge
pursat tapıp bolarmy? Rejimin dillüwüşüniň içine girip, şoňa gatnaşyp, doğrudan hem halka bäkitli iş etip bolarmy? Sağ olun. Benim sorumuz için hakikaten hem şu sonki bile geçiren tökmedimizden son käbir pikirler, adamlar öz pikirlerine aýdy uğradylar. Oňa esasy ýanky ýalňyş düşünýän adamlar var. Şoň üçin adamlar bir iki taraplayın biri öyle diye, biri böyle diye hakikaten näme diýip pikirlenmegine mecbur bolup galýarlar. O hakikaten şeýle bolaýmaly zat. Ben aýtjak bolýanym bir zat. Birinciden şu tökmede geçiremizde biz partiýanyň açylanyny bilemdi okuduk. Açılanlar diýip pikir etdik. Ýöne hemen özüm bir hemmeňize bir soraw berjek bolýar. Şu ýyl Türkmenistanyň garaşsyzlygyna 30 ýyl boljak. Şu 30 ýylyň içinde bir adam bir opozisiýon partiýasyny döredibildimi? Döreçek olanlar var. Ýöne döredibildimi? Partiýa açyldymy? Partiýa gurulmalymy? Ýok. Onun şu zatlar şeýle bolan soň bizim ýagdaýy ýurdun içindäki ýagdaýy bilemeden soň hökümetiň nähili garaýşyny partiýa açmak barada onu da özüni opozisiýon partiýa diýip atlanyrdy. Şoň nähili boljagyny biz bilip dursa hemmemizden bu hiç kim üçin bir gizli zat däl. Açyk zat. Şoň üçin biz öz pikirimizi aýtdyk. Ýöne 23-nji ýanwardaky geçirilen tökmet Murat Düşenow bilen. Ne şonu Murat Düşenow gaýtap ol özi gowy düşünýär. Ýanky döwlet aýdyşyň ýaly ol gaýtap gepi beýlek çekjek bolýar. Bir de garşy hereket etdirjek bolýar halky. Ýok, biz halka garşy däl. Biz hakykatdan hem halky çagyrýar aýaga galmak üçin. Ýanky Murat Düşenow hakykatdan hem partiýany gurna bilse, özüm şu programmasyny aýtýan zatlar edibilse, mena iki elim bile gorulacak şol adamy hem şol partiýasyny. Näme üçin diýseňiz, hakykatdan hem halka kanuny öwrendirmek, kanun esatyna öz hak hukuklaryny halk gora bilse, üçüncü meselede aýdyşýaly sosial meseleler. Ýöne ýene de öz pikirimi aýtjak bolýar. Hakykatdan hem kanun öwredilse, kanun esasyna adamlar nädip öz hak hukuklaryny goramaly diýip öwredilse, muňa garşy hem hökümet garşy çykar ödemi. Ýöne sosial meseleler bozulsa, onu da hakykat Türkmenistanyň çyma halka ýagdaýy. Ha şonu nähili netije boljagy görünüp turanda. Partiýada şondan soň sesini çykaryp bilmez. Muradyň özüniň nire çekjekleri belli däl. Belli, o belli zat. Hakykatdan Türkmenistanyň olar ýaly rejime garşy çykýan ýa tanqid etýän adamlar nereden çykýany belli zat. Şoň üçin olar bir mesele. İkinci, ýene de ýanky nimede urýa, sana sen insan haklarını koruyan korumaları yüzünden kömek ederler mi etmediler mi diye. Görüyor musun? Provokasyon sorulur. Abi edip gep oynatmalılar. Ben son neticesini aytarım. Birinciden özün aydıp çıktın. Geçen yılın içinde iki adamı nahak bastılar diye. Atlarına çekti. Aytalar oturacakken. Ne şonna insan hakları koruyan kurumalar. Onlardan görüntü yüzlenirler. Şondan son biz onun arkasına tutar deyip hareket etmediler. Şonu eşlerinden son yağdayı öğrenip derrev harekete geçtiler. Onlar için yüzlenmek gereken. Onlar hakikati insan haklarını koruyan kurumalar. Arada yürüklerini işleyen adamlar. Onun için onların karalacak olup oturma. Sen hakikaten özüne jurnalist diyen, eleki adamlara kanunları öğrenin, ondan hareket edin deyip akıl öğretiyen.
Senin jurnalistika etikasını öğren. Dine adamları karalacak olup oturma. Ya bağışlan, elbetneme meseleye getirtemem. Boktan moncuk ölecek olma. Şunun için. Ha kavra adamlar sen katuriyan kavra adamlar sana interview veren o ki senle bile şirket edecek olan o ki onu özün günahkar. Yani şimdi sen şeyde ha eylek bulunyan sen haysı taraf tuttuyanın belli değil. Doğru sen diyebilirsin jurnalistler neytral olmalı. İki tarafım dinlemeli, iki tarafım etmeli. Yani sen etken hareketten o değil. Ha şu mahala çenni şu 2002 yıldan beri siyasette, rejime karşı harekette tankidem edilyenim, şu mahallam devam ediliye. Karikaturu da çıkarılıyor. Her zat deyip çıkıyorlar. Bir gidelim şunlara karşı plan da deyip yüzüne neler. Kervan geçer, İtüyürür, kervan geçer. Şunun için ben öz fikrim bilen, öz alparyan yolum bilen, öz etken ismet diyen, ol adamlar özü baha verir. Beydip ol ağrı kazanacak olma. Şunun için şunun ben sana yankı eden çıkışlarına işte adam diyecek geldim. Yani özün için ne bilsen, maslahat bilsen, maslahat hükümünü. Ben seni tankid edecek olup yakarılacak olup diyem o. Maslahat hükümünü. Birazcık aytyan koyyan zatlarına, veriyen soruluna bir fikrini ver. Onun bu etken hareketlerinde adamlar fikirlerini uğraya. Ben özümün fikirleniyen. Hem hal özüme sonra veriyen. Bu adam rejime karşı hareket ettiğimi ya rejime karşı hareket ettiğin adamlara karşı hareket ettiğimi değil. Şunun için senin adamlar yüzünü vuruyor. Ne maslahat derken şu aydınlatımdan netice çıkar. Yok öz yolumla devam eder neyse onu ben aytacağım şey.